Muhammed, Berkarar söwda merkezimizin durmuşy ajabat tehnologiýalarynyň satylýan özü dükanynyň satyjysy. Biz öz dükanlarymyzda dünýä tehnologiýalaryny, soňky gabarlaryny özüne jemleýän özü kompaniýasynyň durly görnüşli haritlaryny ellerden maksadan öz ilatymyza pudurlaýar. Ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyklar münasibetli bizde arzanlanyş çäreleri geçirýär. Men dünýäde giňden tanalýan, mawy brend haritlar satylýan mawy dükanynyň satyjysy Oğulnazy Berdiýewa. Dukanymyzda ýylyň ähli pasyllary üçin niýetlenen birnäçe haritlarymyzy gelen müşterilerimize hödürleýäris. Biziň dukanymyzyň aýratynlygy haritlarymyzyň ýokary hilligi we görnüşleriň dürlüligidir. Bu ýerde ýetkinjekler üçin, uly ýaşly adamlar üçin egin eşikleriň dürli görnüşini tapmak bolar. Umuman saýlamaga giň mümkinçilik bar. Ýurdumyzda geçirilýän birnäçe ajaýyp bayramçylyklar münasibetli Berkarar söwda merkeziniň birnäçe dukanlaryna ardan atışlar bar. Bizim hem dukanymyzda gelen müşterilerimize saýlan haritlaryny ardan bahada almaga mümkinçilik bar. Elbetde bizim şu dukanymyzda gelen müşterilerimiz için bir köýnegi alana beýleki köýnegi sowgat berýär. O da bizim aýratçylyklarymyzyň biri bolup durýar. Men şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize biz ýaşlar üçin döredýän giň mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Boy hormatly arkadaşymyzyň il ýurt bäxtli tutýan tutumly işleri mundan da beýlek rowajatyn. Salam, men Berkarar söwda merkeziniň sport egneşik satylýan seyran sport dükanynyň satyjysy Maýsa Sejýewa. Biz dukanymyzda Italiýanyň dünýä belli Lotto sport brendiniň haritlaryny halkymyza hödürleýäris. Biz öz dukanymyzda müşterilerimiz üçin futbol, tenis, yeňil atletika we başga-da sportyň dürli görnüşleri boýunça niýetlenen haritlary biz öz müşterilerimize hödürleýäris. Ýurdumyzda bellenýän bayramçylyklarymyz münasibetli biziň dukanymyzda dürli arzan adyşlar oglan etdik. Ýagny 30, 40, 50 göterim arzan adyşlarymyz bar. Biziň dukanymyzyň gapysy sport giyimleriniň müşteriler üçin elmydama açykdyr. Men şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize döredýän uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýarys.